Halkaydım. Paşahım. Erteniňiz haýyrly bolsun aklym gowum ýagdaýlaryňa turduňmy sagaman. Şükür gördük ýene berberýmedi. Neme diýdim de dilek etbäre gorkýana gaýdyna neme diýdim de Allahyjan algaýyňyz bolsa alaň beri neme şonýar şol bir howsa da diýdim ýadyma çykdy. Her kim ýapdyr. Bergidarlar beren oga bir. Bererler akalym giýin bolan birazajyk neme bolan. Neme diýin. Hiç tat bolmaň, gaharyňyz gelip biler. Hiç göwnüp berip durjak galer edim. Şolar ýaly bugün nesip bolsa, o da gideýin. Homa gideýin, aýmelyk homa inşallah. Paýlaşaýyn, gorkoçdyreýin, gorkotmam zatmamy, etmeli işlemi etişdireýin. Bugün ejemlere gideýinmi, neme diýin, ejemlere de gidip bilerin bugün. Ejemem çağırdy. Garadakçy bolmalymy. Men bir zat reklama edemde, ana şular ýaly sonra köp gelýär. Mesele yok. Aydarnam, edarnam ýana sizen uly haýyşdym. Şo bir zat reklama edemde hökmen bellep özüňize alqalyň arkaňyza ýükdenen kyn bolýar. Men bu gaýdyň nemesini gördüm, görmenem bilýän. Şoň üçin hökmen alyp galyň özüňize gaýyllar. Indi ben berde näme aýtjak bolýan, men üns berýän bolsaňyz edýän öz zatlarymdan başga edýän reklamalarym öňkü edýänjelemdir. İstasyna reklama alamak sebäbini aýtsam, plokul wad edip ýöne öňüme gelenine bedip alamak reklamasyny. Çünkü nädim geçäjek, Hudaý saklasyn bir daha bolmasyn, bir daha bolaýyny da silkelep agy diýäjek adamlaryň reklamasyny edýän. Şoňça hemme öňkü edýänem öňe etdirýän adamlardyr. Täze ay borlaý diýär. Onu soramaly, demeli. Şeýle zady, şeýle öwgemek men. Mesela laçynyň şu reklamasy gidip oturdan reklama, ady şo da ýene reklama däl. Ben bunu soratyan, idetyan, bahallaryan, eýdyan, beýdyan. Ana men diýemek Türkmenistan boýunça nomradyň iň gymmat gyzyl alýan niwemek ýöne şu gyzyl iň gymmat gyzyl alýanyň hataryna. Arkaýyn döwkençik bolsun, gyzylyş bolsun, sagat bolsun, umuman ady gyzyl bolsa, aty gowy bahadan laçkam alýanlar. Arkaýyn habarlaşyp bilýär. Şimdi Instagramda görýän bolsaňyz şu taýlar birer goýan, TikTokda görýän bolsaňyz aşagda hökmen belle goýun. Göwnüňiz rahat, lüboý ýerden baha alsaňyz alyň ýene laçyna arkaýyn ýüz tutup bilýäňiz. Gyzyl alyň, beriň, ikiňizde de nesibesine garan. Kediledi çay içtim. Çay goýup başladım. Çok doğru. Özüm durman halkaýdym diňleýär. Dinim halkaýdym diňledim. Şu günem halkaýdym diňleýär. Diňe halkaýdymlar aýdýan. Mesela şu arkada orunça aýnondy gır diýip berse, menem bir şahada altyna merki. Şon diňleýän. Dinim neme dinledim. Selviň ho aýdym mara ýar. Ýar diýip ýanyma şirin janym ot bolup. Sevgilim giderme menden ýat bolup. Inni menne deýin saralyp solup. Kara gözüm mehriban, mehri. Akaradım, hındendim, neymiş? Öyle halkaydım. Halkaydım. Paşahım, ötkünemi ayırma sen. Edid yari yolunda durma. Şarayttım gerek? Yok, o derli. O derli mi? Neye ettim? Ben halkaydım, ben de bilmiyorum. Bilemem, karar var ha. Halkaydım, goğunuma yarak başladı. Gök çay, neme çay? Dinara neme deydi onlar? Çay ya iyisi gaydan ya yaşı gaydan çay deydi mi? Dinara deydi ya. Çay diye ya iyisi gaydan ya yaşı gaydan çay deydi. Men yaşım qaytdım, ismi gaydan o Hudaýa şükür gülýärler.
Yaşım gaydar olup geler. Ha Mekke. Mekke hem Ha. Mekke. Ha. Mana gülalek. Näme? O mana Ervet bolanda bilecekleri senin de şundağı mesele kenне ya da ben nikah düştüm. agay bir düýünjaňyş mı O yolla sen şifr kuna geçti. Ödün aylay gülalek. La sen küçük. Vay. Sen küçük çaylak durma. Var gülalek bağışla. Şeydi. Bağışla gülas. Görüşýüs mü gülas? Zattır edin ne? Edinlik göreceğim nereye gideli? Aklım edemler değil mi? Niye ağlam? Esek ağlam. Yetim öyle edeyin onun deyin işim yok. Olya. Aha. Vallahi tamam söyle. Tamam. Bol. Görüşürüz. Gülas. Al cana. Bir de sen ne dersin de öydün. O ne mi diydin? Almadın mı ise öydün. Rahmet yanını boş çıksan. Doğu değerlese o öylerdin. Boş çıkmak doğu değil. Hem eksten siz kaygansaydım. Ağay kovul ya Sonya. İyilin vardın. Al kaysın. Rahmet bu olsun önüme. Rıskalı da rıskalı yok kırdı ya. Şeyde bir rıskalı var kısımda. Oldu bari asaydı penka. Böyle bizim rızkalıdan rızkalı kopar deyip rızkalıdan rızkalı tapar deyip bizim koparı kaydar. Gel aklım. Gel kafanı koydum ki. Aşağı tapmarsın deydi kızım. Yeni öz aklam. Alıp gidersin de iyiydi. Ha görüyorum. Böyle gülerle görüşürüz. Давай. Sugar Sweet. Ana geyini maydar. Şuları yarca ıssa şağı. Ana nereden alım? Aykadan alım. Santarina'dan alım. Femma'dan alım. Bilemem. Ahir aşağıda yok olsa şu Santarina'da yok olsa iyilik mağazinlerine. Ben bir jakan koyayım. İkisine de yaz biliyorum. Kara sabret. Sağ ol aklım. İkisine de yaz biliyorum. Ben çıkayım biraz işleme. Ben boş adam derdiğim oluyormuşum. Şey iştireyim, çalıştırayım, ettireyim. Ondan sonra çıkayım. Ne çok oluksam kremlenme hiç ahmal edemem. Yok man çalıyanlar. Ana. Şey çalım. Stol alayına. Deyip şey deyip çıkı. Mazı kılayıp oturayıp. Güneş kremi çalayın. Güneş kremi dermanıyım. Hey mınamır kışta ulanman mı? Kışta ulanamda değişen var. Ulanmada göray da sen yüzün näil beter yani kışta. Bütün böyle bizim kovamın näil kuğur soğuğa. Şan yalakta bak bir şey yani. Şan için hükman. Güneş kremini de, kara kremini de ahmal etme. Ula şu iğdinle, şu oğadan için yazılmadı. Neçeten vitamin madde yazıldı. Kuymanattan. Katı koğu. Neymiş o? Ne çoğurnuşlu vitamin var. Yüzünüzde strahov koşa kara krem. Güneş kremim iğdinin melhemcigi. Hükman ulunun alın alırım. Filtresiz koyayım. Şunu aslında birinci çalmalı hemmesinden. Ben yine yadımdan çıktı da gözümüzün aşağına şu ağız şarik çıkılar. İçindeki vitamin gün efekt veriyor. Şunun için filtresiz çalıyan. Gün efekt veriyor. Gözümüzün aşağına yığırdığına. Gözümüzün aşağına çiğişlik. Göğüne del, göğü yem, içki organınızda bir kemçiliğin alameti. Ne yüzmenat bakası var. Şeyle çalanızda da nehile rahatlan yanlarını, gözünüzün aşağına nehil dincal yanlarını görürsünüz. Sonundan hiç geçip bilmeyen adam. Nire gitsem gideyin hükman bu neyme deyip öğren sonra diyen zat sprey, ennem sprey mi?
Hükman. Alan bir alsaňa näçe wagtyňda gidiýär-de. Näme şunu görkezip bilemekde inni şu taýrakda da şolay. Ýoksa mehribanlar biziň ýumaşymyzam çykdy. Nisip bolsa ýakyn wagtlarda kofeden birazajyk soň geler ýöne Türkde erti bir günden satylyp başlar nisip bolsa Türkde aňyrda çykýandygy üçin zat aňyrda bakym satylýar-da şu kofede tutuş satylyp başlady aňyrda diýjek bolýanlardan bäri bir aýda soň gelýär. Umuman ertide bir günü şepden içine nisip bolsa yumaşlamadan satışda bolar. Ene hayırlı uğurlu olsun hemmämiz için. Ýakyna nisip bolsa soda, şampun, zif, onun garaz ken zat gelýär-de sanasaň sogap ken şu begenim tolgunym. Garaz umuman hemmämiz için hayırlı, uğurlu, bereketli bolsun. 500 gram kırmaşynyň içine atýan, tek gelsen elime bir gowuşdun ýa-da men gidip tanadaýyn. Ondan azad eder. Paylaşarım sizle. Mehribanlar hemmäňize salam bolmaýagdaýlaryň. Men mara asgyrdım, üskürdüm. Eýle bolly, beýle bolly. Aýmele hom magadynymyza geldik. Bizim magadynymyza geldik. Mehribanlar, ine şular ýaly gowjy, goşjak zatlary ýeken häzir abzor etjek. Abzor etmezden ozal. Biziň yerimizi aýdyp geçedi. Köş taslama 57-nji dom. Gurban Sultandan gelip taslamady şu gaýdaňyzda sag fergynyňyzda 57-nji dom. 60-njy mektebe ýetmäkan glawoy dom boly. Hawa til habarlaşmak üçin telefon nomerleri 864 75 10 00 telefonlar bilen habarlaşyp bilýärler akylyp. TikTokda görseňiz aşagda goýýar. Şuň üstü tutuş diýe. Şuna çene skipka dogrymy? Hawa sanlar ýekejek alanlar. Sanlar ýekejek alan için onun biram şul bilen Ya şul. şu kısan nakitkadan ýekejek alan. Ine men açyp görkezsem Aç. mesela ine suratda näme bolsa şerdi görkezjek bolýan gaýdlar gelinler. Teret 863 50 10 bir telefon nomerleri bilen habarlaşyp alyp bilýäňiz. Ýekejek galandy, ýekejek skipka goýlanlary 1390 manat. Ene 1390 nakitka. Ene. Heredim. Şular ýaly. Nemesi var. Nakitka. Sebäbi da. Gaty ulu açyp durmaýyn. Ýani umuman Türküňlätdir. Bir de jaňa dip ýaňan bir jaňatdy. Hytaýdan gelýärdi. Bärde ýekejede Hytaýyň zady ýokdur. Hiç Hytaý işleýänler. Bizip diňe Türk işleýänler. Habaryňyz bolsun mehribanlar. Şular ýaly büyük goşjak, krostinler, pazadyanyklar, navyçkalar, ýastıkdaşlar, atyken zatlar bar. Şoňçyk arkaýyn habarlaşyp bilýärler. Mehribanlar seredim. 470 manatda. Hawa. Ene, suratda näme görseňiz şu. Türküň zatdyr. Habarlaşyp almak üçin birine akdyp sowgat zat edeňizde de ýaman gowjalar. Ýöne telewizor görüp ýataňda da ýaman gowjalar. Ene, seredin kaçysy basyna. Türküň kadar arasda näçe tanam renk var. Suratda şeydip bedap goýupdylar. Sizem şeydip bedap goýup bilýäňiz. Hepsinde de bardyr. Habaryňyz bolsun. Bizdiňe Türk işleýänler goýlar. Ne bilämi? Halat 4 sanak goýuly 330 manatdan skitkada şu. Ene, açmalama. Ne bir adamlyk bu nakitkadan 2 saatça 900 manat skitka goýuly. Pasten bilýärler, barabardan ma. Hawa. Ne bularam skitkada. Ondan soň bular var. Seredim. Şimdi öňüm aýdyp geçdi. Ýene aýdyp geçeýin. Aterlerde zada ater ýok, barym gidip görülme bolmaly. Atere gideňizde bilýärmi, şu bir yumşak, rahat, prostin pazyanlyk bardyr. Tomsa ýersen buýaly, gyşda ýersen gyzgynjak bilýärmi? Şonýal näşulaşalar. Näçe tanam renk görnüş bar. 12 sanak renk var, şol renkler. Seredin bahasam 840. Ýusyk hissat bolýanlar. Arasda satan nebresin takymydyr. Ýöne paxta bilen garlanlar bular. O tiptirip ýüreňi bolapdyr, tipanjaqda däller. 840 manatdan arkaýyn habarlaşyň, alan renk görnüş, kendi boy, içinde nämesi var, çift kişilik nebresin takımı, 2 adamlyk. Onu 2 sanak ýasykda, ýok, bir ýasykdaşy var, çarşafy var, biram 2 sanam ýasyk kılıfy var. Hemme komplekt, garad hemme bar. Arkaýyn gelin, alın
Bularım şolar. Bularım şolar ýala. Bular 400 manatdan. Bu näme? Bu iki tane yastık taşılıyor, rezinkalı olup gidiyor. Bildiğin prostüymle iki yastık taşı. Nemesi yok, yorgan yok. Yok, yorganlaşı yok. Yorgan yok. Ona şular ýaly gowja. Mena maňa patensa diýmänä de utanýan şu ulluga seredeň de men boýumam baratmışda. Men nenem geç gidýär da bol ene görnüş. Şular gatrow estekra. Gathalanly. Adam ýükleşik ýok emekenle ana. Yok, kän satyldy. Türkünki bahada 240 manatdan. 40 ýöne baralýa 5 lira olanar makkat ýer maňa seredeýten. Sualcılığı en namında galgallarmasılığı gatrow hiç nämes yok garanti. Halatları var. Olyan kıskikada qalan halatlar. Ana bular ýaly kemeler var. Bular sırdalan yorgan molkidi iki adamlık, bir adamlık yastık taşılı. Baha näçeydi? Bir adamlık 740 manattan, iki adamlık 810 manattan. Aha, bular var. Şu sezon şular. Bular 1400 manattan yorganlı komplekt molkidi. Ha, şular skitkada rezinli prostüm komplekt temme zatı bilen 530 öl bahası 440 manat, 480 manat skitkada. 480 manattan. Bul bir adamlık yorgan sırdalan 400 manattan. Bul yürekli yorgan 2 tane yastık taşılı 650 manattan. Atken öttü şundan bizden. Bundan yekeceğal 440 manat spal nakitto. Bulan sırdalan yorgandan 2 adamlık 2 tane çakalı 480 manattan. Ne, mağazaynın içi ve hıvanlar. Himme zatlar bar. Bizim zatlamıdan var. Men esasını hemen orkotacak olan. Men önkü yükümden qalan jeçik zatlar var şu tayda. Bakası 100 manat, 150 manat. Türkün zatları. 140 manat, 200 manat. Ene bular. Türkünkü. Önkü bakadan qalan zatlam. Ene 120 manat. Çağa. Yani navrazyonu çağalar çünem yaman kendat var 130 manattan at kendat var onun diyecek olan dadım şu bakadan hiç il yağdaydı alıp bilmeyen de aşak ne bu çağalar var şu bakalardan hiç il alıp bilmeyen almak için 63'lük 50 10 bir telefon numarından haberleşip bilen. Hava. Ne? At kendat var. 130 150 her hilek ne? Dole. Gelip alın. Ne? Isıp diye. Şular muğuttan çalağıma da koydum diye. Şu rahatlar diye. Şu bizde uçtu. Şunu var ha. Şu bunun tadına bakanlar diye şuna yatanlar başka rahatta yatmayaram. Bunun bakası ne açacak? 1400 manattan oyduk 7 sançak kaldı 4 yastık taşılı. Bulam şon yalık. Bu beyazı bilen ağ renkinden ma 1400 manat. Bulam şolar yalık. Bu yana 1500 manattan piletli hem de bilen komplekt. Şol iki varmış var pilet dikkat. Onun ana karakkoli palaskol satinler var ana bular. Bular 1100 manatdan oyduk 5 tane renk var. Şularım qoğu. Bul iki adamla 785 manattan pakta olup gidiyor. Bir adamla 685 manattan. Bul piletli komplektim 900 manat. Bu da serede. Ol yekece var 3000 manat. Bunu alacağı 10 süperer yine de skik eder. Yekece var. Qoğu atçı.